Salam hormatly gatnaşyjy. Waleyküm salam. Siz bäteşe gatnaşmaga taýinmi? Yo, men ýarşy atlaşmak üçin jaň etmedim. Menimse dünkü jaňadan çağan kyýaly bir wakany gurrun bermek isledim. Ýöne bu gepleşigimiz bir wakany gurrun bermeklik üçin niýetlenmedik. Eger siz bäteşe gatnaşmaga taýin bolsaňyz onda başlydyny. Düşündüm, ýöne men aýtjaklam halk köpçüligi üçin möhüm wakady. Belki bu wakany dinläp gyýyz perzendine, gyýyz maşgala erwet garaýşly adamlaryň pikir ýetgerdi. Yer bolýar onda. Iki gulagymyz sizde. Men gyýyz perden şeýler gowurardym. Ahir soň Allah dilegimi kabul edip maňa gyýyz perden berdi. Ýöne o gyýyz maýyp bolup doguldy. Gep söz ýerinde. Ýiwitçem erwetdäl. Ýöne bir erwet agyr twady. Şol agyrlyk sebäpli bu ýösmen galdy. 3 ýaşyny gepläp başlady. Oturup turup bilen ok ýöne geplerdi. Gyýyz çağanyň mehrini men şunu duýdum. Diýişken wagty agasy elini berse diýişlerdi. Ejesi berse diýişlerdi. Ýöne men elim diýişlemezdi. Şu dälrap aglap duran bolsa-da men girsem aglamasyny goýardy. Aňa biraz goýulşy uran soň ejesini aýdýan eken. Eje, kakam men keselligimi aýtmaň. Keselligim kakam bilmese gowy bolar. Näme üçin ise eger bilse gıynanar. Bu näme diýip gıynansyn ise men gyýdym kesel diýip gıynanar. Köpçülükde men maýyplygymy utanor, ente gowlunar neçe köýneklerini, çoraplaryny özüm ýuwup bererim diýen eken. 6 ýaşynda eje maňa nahar bişirme öwret diýipdir. Waq oturup bilmeseň, turup bilmeseň näde nahar bişirjek diýse, eje öwredi ber. Bir gün kakama süýçüçe nahar bişirip berer diýipdir. Şu ağırtı iň soňky derejede bolup, ejesini başaga edip, ağırtyna çydaman duran bolsa-da, men kapydan girsem, özüni sagyýa alyp barardy. Oň bilen gepleşip doýmazdım. Bir günem ağırtı çydatmady. Lukman eltsek reanimasiýa saldylar. 4-5 sagatdan soň girmäge ruhsat berdiler. Girsem Lukmanlar hayran galdy. Goq galmagal ağırtyna çydaman nurdy. Siz girdiňiz düzelli. Sizde näme bar? Bu çağa näme etdiňiz? Gözüm ýaşly, kakalyk hormaty bar. Men şeýle syýla ýa-da şu gaýdym, diýdim. Kösenýänni aynadan syňladym, gördüm, dözmedim. Lukmanlara inne ağırtyny duýdurmaýan dermanyňyzy urberin. Köselmän jan bersin walam. Inne özüm çydamak diýsem, kolurmaga barsalar, näme etjek bolýaňyz diýipdir. Bu ağır galyrýan kol diýseler, ýok, onsoň men huşumdan gider. Kakam görüp bilmer. Kolurmaň diýip ayak dirap durdy. Ertesi gün ýerden Lukmanlar algaşyp geldi. Ýanyna girmeseňiz bolmaýar. Iň soň deminden nämedir bar zady ýatdan çykaran ýaly bolup, taş töwregini seredip ýatyr diýdiler. Algap bardym. Barsam ýene özüni sagyýa alyp barjak boldy. Gyýdym, besedim. Keselliň bildim. Özüm köseme jan gyýdym diýip agladym. Gyýdym. Gözün ýaşardyp, kaka, maňa sarp eden puluňyzy, alyp beren köýneňizi, oýunçaklaryňyza razy boluň. Men gyýyz bolup, size haýrym degmedi. Iň bolmanda, ýekeçegedek çorabymy ýuwup berip bilmedim. Menden razy boljan kakam. Wah, men razy gyýdym diýip, pillerime bärime bakyp, ýaşym süpürjek bolanmam şolly bolyn.
eli elimden üzüldü. Seretsem can veripdir. Anan saňyz meni kıynandyrmaçak bolup can verennem görkezmedi wala. Men şol gün Gyýyz Perdendiň mehrini, mertligini hiç daha da çalyp bolmajagyny düşündüm.